Salam, hormatly adamlar. Akşamınız hayırlı bolsun. Bugün sizin bilen yolların açılması barada gurrun ederiz. O näme bolar, nähil bolar, nire açelli bolar diýen ýaly. Gyzykly gurrun ederiz. O köp saatlara da belki şu taýda düşüneriz ýa-da bundan soňky boljak saatlary iň azyndan bir pikir öğretmek üçin maglumat elde edip bileriz. Eýleşler yollar näme üçin şu wagtda çelli garaşdy. Entek dol nemede yok. Yani yolların açılıp açılmadığını mesela şu wagtda çelli her ay 3 yıl boyunca her ay alap geldiler de. Mayda açılýarmyş, iýunda açılýarmyş, sentýabrda açılýarmyş diýip ýöne şu wagtda çelli adaty gatnap bilenok. Näme üçin? Näme sebäbini soramaly biz. Şeýleräk bir ýagdaý. Indi iň soňky bolup şu wagt görünüşe görä Türkiýe üçin ýollar açylýar. Entek bilemiz ok diýip aýdýan ýa-da dowam gelip gelmejegini göz ýetirmeýändigimiz üçin. Iň soňky orunda Türkiýäni açmana deme karar beripdirler diýeli. Eger karar nemesi bar bolsa şolarda ýöne beýleki tarapdanam Türkiýede iň köp türkmenler ýa-da daşarýurda çykan türkmenleriň uly mukdary Türkiýede. Şeýleräk bir ýagdaý bar. Munyň jogaby aslında gat aňsat Türkiýede hereketler çykan ýere diýip aýdaly ýa-da adamlaryň aktiw bolup başlan ýere şo sebäple Türkiýeden açmana urkýasa biz içindäki o meheme diýip sözde milli howpsuzlyk bardyr. Olaryň içinden kän maglumat berdiler. Wagtynda berýärler de neme hökmünde. Belki ýanyňa ýakynlaşmak üçin belki hakykatdan niýeti dogrudur, düzüdür. Şondan berýän bolmagy mümkin. Sebäbi näme bolsa da biz bilýäs hem içinde da aýratyna maglumat alýanlaryň nemesi boýunça Türkiýany entek açyp bolanok mümkin däl, kyn diýip aýdýatlar öň. Şeýleräk bir ýagdaý ýöne mejbur açmaly boldy. Olam daşky täsirleriň nemesi güýji bilen. Daşky täsir diýende Türkiýanyň özü diýip ele alsak bolýar. Türkiýany bir taraply seretmek ýalňyş bolar. Türkiýe köp taraply seretmeli bir siýasat tarap bar. Ýa-da prezident tarap diýil, beýlek tarapdan hem döwlet mehanizmi tarap bar. O siýasat tarapy bolýa ylalaşýas, o gürleşdik diýip biler ýöne mehanizm tarapyna ters düşýär. Mysal üçin Türkiýede turistik vizalary uzatmana ruhsat berilmeýär. Kanun boýunça 2020-nji ýylda aýryldy ýöne pandemiýa sebäpli täzeden wagtlaýynça dikertdiler bir neme berdiler de sudur berdiler. Ýöne hakykatda kanun boýunça Türkiýanyň içerki kanun boýunça turistik vizalaryň uzatmana haky ýok. Ýöne uzatdylar we ýöne bir ýyl geçmäke eýýäm beýleki milletleriň nemesini aýyrdylar. Mysal üçin Türkiýe, Gürcistan, ýene näme bu beýleki ýurtlar bardyr. Olaryň kyn aýyrdylar, olar mejbur deport edilmeli ýa-da gidilmeli edildi. Bahar Özbekistandan gelýänler üçin ullakan viza nemesine gerek ýok. 3 aýlyk gelip bilýärler arkaýyn. Gürcistandan hem şeýle. Viza alman göne 3 aýlyk arkaýyn gezýär. Biz 1 aýlyk zordan gelýän wagtymyzda olar 3 aýlyk gelýärdiler. Şeýleräk bir ýagdaý. Yüze çykdy diýmek Türkiýanyň içerki mehanizmi bize ruhsat beren okdy. Şonuň üçindir diňe tutulýarlar, göý berýärler. Ýani göý bermeginiň hem sebäbi siýasy nemesi bolmaly. Bu işiň siýasy tarapy bolmaly. Ýöne tutulýan tarapy mehanizm tarapy, ýani döwletiň işleýändigini görkezýär. Şeýleräk bir ýagdaý neme boýunça
Son yine yollar beşinden açılıp başlaya diyeler. O aslında ikisinden açıldı. İyileşler biz içinden malumat alıptık bunun yöne. Hiç yerde havar hükmünde verilmedi. Biz ona garaş yaptık. Havar verdi yöne beşinden açılıp başlaya dedi. Yöne hakikatte ayın ikisinde açıldı ve ilkinci adatı yani entegem yani neme hükmündeyken onların aytışı boyunca ilkinci adatı reis hükmünde geldi adamlar içinden. Esasen Aşgabat şehrinin özünden bolanlar geldi. E, Uşarın içinde neme yarım boştu. O zatlar amaydalı çıkmak katkı. Yani çıkanların ama köpüsü sağlık ya yine o bu probleması olmalı düşünüşüm boyunca. Umuman çıkılya neme boyunca yani düzgün boyunca vize almalı o bu. Şimdi ayrışlarına göre Türkmen Hava Yolları 4 gezek hepte de cemi 16 olya. O Türk Hava Yolları en tek Türk Hava Yollarından bir neme büyütkeşik bir haber yok. Yani hepte de 3 gezek uçacakmış. Şimdi Türk Hava Yolları'nın bir kenarı o yol sebebi onun en tek bir uçup neme diyenini görelim. Türkmen Hava Yolları'nı el almalı biz esasen. Türkmen Hava Yolları neme üçün hepte de 4 sancık reis oya. Şimdi şeyle birini hasap edin. Türkiye öngeleyenlerin köpüsü izne giden oktu. İzne gidenler möçör az. Gidenlerim yeniden bir kay içinde izne kayıp gelmek niyeti bilen gidiyetiler. Yani yakınlarını görmek için gidiyetiler. Umuman köpüsü Türkiye'de deyip hasap etmeliyiz. Şol vaatlar günlük ortaçı 5 reisten düşüyordu günlük Türkiye için. Antalya, Ankara, İstanbul hava yollarının hemmesinin ortalaması ortaça 5 tip hesaplalı. 4 bütün bir zatlar yöne 5 tip hesaplalı biz şunu. Kredin günde neçe adam geliyor? Günde bir yarım adam geliyor yani. Gidiyen adamların sağına az. Kış kanyokul o bu dövründe doğulu oluyor. Gidişleri yöne. Beyleki günlerde doğulu olan nokta. Şeyler bir yağday demek hasaplan yine neçe yıldan beri geliniyor. Günlük bir yarım adam geliyor ve en az yani 8 yıldan beri geliyor. 8 yılı o bir yarım hasap getirecek olsak 5 yıl deyip ortaça alalım. O 5 yılı her yılın 365 gün var. Ona her gününde de bir yarım adam. Köpöldün çık yayına şu taydan bir hasap çıkarıp biliyorsunuz. Katı ullakan sanlar çıkıyor. Türkmenistan'ın halkına barabar miktarda neme çıkıyor. Yani hasap etseniz Türkmenistan'ın ehli halkı gelip gidenyalı bolya yani. Ahal Balkan töreklerken ullakan gelip giden o beylek velayetlerden 2-3 gezek 3-4 gezek gelip gidenler için san ulu görünüyor. Şeyler bir yağday iyileşler. Indi siz hasap edin günlük 5 uçar yeten nokta ben size aytayın. Günlük 5 uçaram yetmeyeti. Yani şu an hep de 4 uçar koyduk ve açıldı diye. Yani 2 yıl bundan önce düzgün nemçin girzen oklar. Ben bunu nemçin sorayan aydayan sorayan bildiriyen. Sebebi Türkmen halkının kıyız kabaktın içinde çıkma gerekli. Öz yurduna dolup parmağı gerekli. O hep de 4 saniye yetmeye yetersiz. Günlük 5 saniye olmak gerek. Günlük 5. Hep de neme bolun yok. Ne için çıkma gerekli deyip sorasanız. Türkiye'de yine saylov var. Saylovda da şeyle bir yağday döredi. Türkiye'nin yerli halkı daşarı yurttan gelen, esasen aparip yurtlardan gelen adamları gören halatında katı gahar geliyor bu gaharına Türkiye'nin hükümetinden çıkarıyorlar ve saylava gidecek olan hükümet için bu kovu zat değil. Şunun için saylava geçeceğince yolda izle daşarı yurttan gelen adamların
görünmezliği gerek. Yani deport edilen deport edilmeli. Ee, Deport edilmeyene o korkusuna köçelere çıkmalı değil, görünmeli değil. Şeylere yine deport edilmeyen diyen de Pakistan, Afganistan'dan gelen kavr nemeleri deport edip bolanak sebebi. Düşünüşüm boyunca Amerika, Avrupa'nın nemesinde ornu var. Bir azırak olsa da Türkiye'de hak tölenyen olmalı bu zat boyunca. Yani onların statüsü var. Mesela o yurtlarda uruş var. Bir iktisadi ya da siyasi yani krizler var. Yine o bu deyip ayrılıp biliniyor bunların yadığı düşünüklü. Yani Türkmenlerin hiç bir statüsü yok. Türkmen halkının daşarı yurda çıkıp daşarı yurtta kalıp öyle dolanıp bilmeyenliğine değişli statüsü yok. Ne için yok? Yani Türkmen halkı sesini çıkaran o kovulup gider o diye alat etmedi ya. Çünkü bir düşüncesi var ya ben görüyorum. Dışarıdan şeyle görünüyor. Şunun için şu atlıkça bir statüsü yok. Statüsü olmayan adamın izne gitmek mecburiyetinde. Yani Türkiye'nin indi siyasetine kavat gelen yok Türkmenlerin bu tayda durmağı. Indi bu Türkiye'nin tesirinin barlığının yeniden bir sebebini ayıp verin. Sonku günlerde tutulayan Türkmenistan'ın vatandaşlarını göýberen oklar ondan 3 gün bir hepdenin dowamında izne göýberýärler eline kağız verip yollar açılan halatında özüň çık ya da bir ayın içinde çık deyip o eline kağız berýärler. Ýöne soňky günlerde tutulýanlary göýbermän başlapdyr. Hatda yerleri dolandığı üçin Türkiýanyň iň gündogary na dogry ýa İstanbul edilgün watarında gün doğrunda da avtobusla gidecek olsanız 2 günlük yol. Yani 40 saatlik yol deyip bilýän men. 40 saatlik yol uzaklığı iyi veripdirler şolar şo taýda durýança aýdýan zatlar hem sizi deport edilýäňiz şonuň üçin tutýas. Sorapdyrlar da 2-3 gün içinde goýberýäs diýip köpüsi arkaýnyrak bolup durýar. Gynansak da bu gezek onun ýaly däl. Yolların açılmağını kıssayan, üstüne basış edýän yeniden o Türkiye tarafı olup çıkıyor. Yolların yine şeyle bir zat var. Eğer Türkmenistan hakikaten açmağına karar verse yolları hep de 4 sapar koyan o. Günde 5 sapar koya. Önkü neme gelmelidir. Önkü rejime. Önkü rejime gelip bilmeyenliğinin hem sebebi Türkiye tarafı basış edýär. Bular hem açtık edýär. Açtık edip görköz ya bu tayda oyun şeylere yani yurdun içine güçlü yani mukdarda izna halkını yani Türkmenistan'ın halkını teröristler almak isleyen yoksa başarıp bilmeyeceklerini bilýärler. Taş dörük çalaca elinde dersen o da alıp bar ya taş dörükler yani İran tutun Rusya neme Ukrayna'nı bilýäňiz. Beýleki yurtlar bilýäňiz Türkiýanyň özem şeylere Ýewropada ýa uruş sebäpli bir krizis var. Onu dogry nemetjek bolýarlar. O taýdadan ýa göç düzgün tertipleri ütge umumyň bir dünýä ýa silkelenmeli. Bu taýda özüne gelmeli. Artık maç işler edildi, hareketler alınıp baryldy, iktisady nemeler, şaharlar çeşitli şu partlamalı şu zatların köpüsü yani yerine oturmalı. O yerine oturması bu gezek azıcık baş kaçarak 3. Dünya uruşunun haline menzeýär şu an dünyanın düşen ýagda yani uruş yok yani uruşun täsiri var. Ağır ve nemelerine koyup gideceği görünüp durgundan soň. Şeylerek ýagdaý. Umumyň illeşler yani 4 reis yeten ok hepde. Ayda 16. Ya Türk Hava Yolları uçtu diýil goşuly onam 28 bolýar. O 28 reis yetmeýär. Günlük 5 reis gerek. Günlük. Günlük 5 reis olmasa bolanok. Türkmenistan'ın 2 milyon halkynyň içine gitmek üçin hatta şunu ýaly hasap edeli. Yurdun daşynda 2 milyon halk bar bolsa, umumy edip alalyp bütün dünýäniň demesinde
2 milyon halk var olsa 2 milyon adamı Türkmenistan'ın içine izni almak için 6667 sany uçar gerek. Buların hesabı boyunca bir yılda 208 sany uçacak. Bir yılın dowamında 208 gezek Türkmen hava yolları uçacak. Endi size bir soru soracağım. 6667 manat aile bolýan adam baý bolýarmy ýa-da pullu bolýarmy? 208 manat aile bolýan adam pullu bolýarmy? İkisiniň arasyndaky tapawaty teňeşdirip görüň. Ýene bu Türkiýäni açdyk edip alýarlar gözüne. O halkyň nemesinde şu an ulu davaraly neme alyp bararlar, görersiňiz ýollar açyldy, ýene näme eýle beýle. Hani gelin gidin diýip neme der? Ýöne 208 sanajak uçar yetmeýär. Türkmen halkyna 6667 sany gerek. Ýurda dolanmak üçin. Soňra muny ýyla bölüm 208 sany uçsa näçe ýyl gerek Türkmenistana dolanmasy üçin bu adamlaryň? Gatkan ýyl gerek. Doğru dälmi? Köp adam bu taýda kimsesizler mazarlygynda galmaly. Şeýlerek bir ýagdaý. Ýyleşler ondan soň ýene bir iki san zat aýdyp geçeýin. Biri ýa-ni danışmanlyklar diýerler. Danışmanlyklar indi sizi taşlaýar ýyleşler. Sizin daşyňyzdan aýlanýan, pırlanýan bolsalar indi sizi taşlaýar, sizden pul gazanyp bolmaýar. Türkmenlerden pul gazanylýan döwür geçdi. Ýuwaş-ýuwaş görersiňiz 2-3 aýyň dowamında danışmanlyklar Türkmenler barada hiç bir habar ýa-da neme gurrun vermez. Az kömek alarsyňyz bundan soň. Danışmanlyklar köprek nira Özbegistana tarap gider bundan soň. Şeýlere bir ýagdaý. İkinji meselede indi deport meselesi var. Deportlar başlar bundan soň. Deportlar başlar, ýyleşler ýa-ni gitmek islemeýän ýeneden bir 6 ay işläýin diýenleriň tutulan ýagdaýynda uğradylma nemesi gaty beýik ýa-ni uçaryň gelýän reisleriň ýarymyna belki deportlar üçin gürleşen bolmaklar amakmak. Ýa gaty kan bar. Kıyın günler öňümizde. Şonuň üçin bolup bildiginden gaty çalt bir ýagdaýda Türkiýeden çykmaklyk gerekli. Soňam görünüşe görä dollar ýeneden bir kepdeden 20 liranyň nemesine barjak, balon çeşip barýar. Balon çeşip barýar, köp sakladylar bu nemede, bu derejede. Bir derejeden köp saklanandan soň partlayan häsiýetleri bar. Görünüşe görä 20 ýa-ni Türkmenistanyň nemesi bilen barabar boljak. Hatta Türkmenistanda hasam düşmäge amakmaz. Siz bärden az dollar uğratjagyňyz üçin düşüp biler. Munyň ýene beýlek tarap bar. Türkiýedäki inflasiýa sebäpli ýurda pul uğratmak kynlaşýar. Sizin bu taýdaky şahsy çykdyjylaryňyz hem artýar, öý kwartira diýäňizde. Onuň bahasy gitdikçe artýandyr. Hatta Russiýadan gelýänleriň sany gatkan, ruslaryň nemesi bahalary bu gyş hasda ýokarlandyryp biler öý wagtynda. Şonuň ýaly bir ýagdaýlar ýyleşler. Siz hem bu arada pikirleriňiz aýdyn. Bir üýtgeçlik bolsa hökmän suratda paýlaşyň, ýa-ni maglumat diýilýän zat paýlaşylmak üçin bardyr. Geçen bir ildeşimiz hem şonu gatlyk edip aýdyp berdi. Paýlaşmasaň ýa-ni maglumat bolanok diýär. Ýa-ni görýän, bilýän zadyňyzy elmydama aýdyp paýlaşyp taşdöreňize berip durmalydyr. Şu zatlaryň aňyrsynda bir many ýatýandyr. Biz şonu görüp bilemzok. Türkmenler bolup hiç gürleşemzok. Ýyleşler gürleşmelidir öz aramızda. Soňra gaty beýendirýän bir zat var TikTok'da. Türkmenler öz ara söhbetleri köp edip başladylar bu gaty beýendirji
Yani Türkmen Türkmeni tanaya bundan sonra. Ondan ön Türkmen Türkmeni görse ay şu men yamallap berer, şu maňa ziyan verer diýäse ýa Türkmenistanyň içinde şeýlere taşdy öwrende bilýänleri. Şonuň ýaly bir düşünjäni sindiripdirler ýöne TikTok'ta adam ýaly gürleşip bilýärler mundan 2 ýyl öňe bir-birine gataýur söwüp hapa gepler bilen. Ya inanmarsyňyz 5 ýaşyndaky, ýa 5 ýaşly çagalar bir araya getirseniz urşarlar. We urşmagyň olaryň urşmagynda bir sebäp bar, sebäp bir oýunjagy bardyr, ýene bir zat bardyr. Gysganyp bilýär çaganyň häsiýeti şeýlere. Böyle bizimkide bir sebäp ýok, ullagan adamlar. Gynançly nemesi var. Umuman aýdan da şu taýda jemläp bilers, aýdylmaly zatlary aýdandyr diýip umyt edýän. Başga da aýdylmaly zat bar bolsa soňky çykyşlarda aýdyp geçeriz. Bildeşler, sağ olun dinläriniz üçin. Bu videolarda hökma suratda ýaýradym. Bunun ýaly maglumatlary berýän bilmedim. Başga bir ýer barmy? Ýok diýip pikir edýän bolsa käşke gowy bolardy. Bize bu zatlar galman, biz başga zatlar bilen gyzyklansak. Sağ olun onda ildeşler. Köp. Ýene bir aýtmaly zat bu ýadyma düşdi. Yine Türkiye'den Türkmenistan'a gidecek adamlardan $420 biletin pulunu alýarlar. O $420 aslında Türkmenistan'dan gelen boş samolyotun, uçarın pulunu hem töleýäňiz. Yani Türkmenistan içinden boş uğradylýar köp halatda. Ya da yarın boş geldi ya da bu yarın boş gelmenin sebebi öňden biri duran adam bardır. Bundan soňkular hasan boş geler. Yani 1/4 dolar ya da bilmedim ya $3 şonuň ýaly az mukdarda geler. Onam ýadyňyzdan çykarmaň, siz aňyrdan gelýän boş nemäniň pulunu töleýäňiz, bärden gitjeňiziň pulunu töleýäňiz, jemi $420 bolýar. Bu adam bilin ýa-da näme pul töleýäňiz bilmelisinizdir. Ay bilet aldım ýurda barýanyň bahasy däl. Aňyrdan gelýän boş nemäniň pulunu töläp dursunuz. Bolýa onda sağ olun, ildeşler.